Häzirki döwürde halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän zergerçilik sunugatyny dünýä ýaýmakda we bu ugry kämilleşdirmekde. Halal zähmetleri bilen ýurdumyzyň güllä besmegine goşantlaryny goşýan. Halkymyzyň bagtly günlerini, toy bayramlaryny nepis el işleri bilen bezeýän zergerleriň, gelin gyzlaryň hemde talip ýaşlaryň arasynda geçirilen bäsleşik ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Bäsleşiň maksatnamasyna laýyklykda desapky bäsleşiklerde ýeňiş gadanan zergerler, zerim mar, zergerim mar, bagtyar zamanam mar, sırly sungat, altyn kümüş gudraty zergerleriň sungaty ýaly ugurlar boýunça öz ukyp başarnyklaryny açyk görkezdiler. Munuň özi bäsleşiň köp taraply häsiýete eýe bolanlygynyň nowatdaky beýanyny gurulýar. Bäsleşe gatnaşan zergerler öz saýlap alan hünäriniň, kesipkäriniň ähmiýetini, öňde goýan maksatlaryny, ata watanymyza bolan sarpasyny, halkymyzyň milli gymmatlyklaryna bolan ýürek buýsançlaryny çeper sözler bilen wasp etdiler. Olaryň bäsleşiň bu şertini ýokary derejede ýerine ýetirmek ugruna ahlaslaryny gaýgyrmadylar. Bu bolsa bäsleşe gatnaşyjylaryň taýýarlyk derejesini kesitlen pursatlar boldy. Şeýle hem bäsleşe gatnaşyjylar öz ýaşaýan ýerleri bilen bagly gadymy milli şaý sepleri, olaryň ulanış aýratynlyklary, bedek şaýlaryna siňdirilen sirli şekilleriň we olary oturdulan owadan gaşlaryň aňladýan mansyny açyk görkezdiler. Şunna şaý sepler taýýarlamagyň durly usullary we iş gurallary barada giňişleýän maglumat berildi. Bäsleşiň çeper derejiligi bagyşlanan tapgyryna oňa gatnaşyjylar goşgy okumak, aýdym we gazal aýtmak arkaly halkymyzyň taryhyny dowamyny döreden milli gymmatlyklarynyň ähmiýetini açyk görkezdiler. Munuň özi göz başyna asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan milli mirasymyza häzirki döwürde goýulýan hormat sarpanyň aýdyň nyşanyny gurulýar. Mundan başga bäsleşe gatnaşyjylar kesitlenen şertleri milli libaslarda ýerine ýetirdiler. Munuň özi ýurdumyzda geçirilýän we zergerçilik sunugatyna bagyşlanan bäsleşigiň millilik babatdaky derejesini belende göterdi. Bäsleşiň dowamyny belenilşi ýaly häzirki döwürde durly ugurlar boýunça zehiniň açyk görkezmek ugruna ähli zerur şertler üçin edilýär. Döwlet derejesinde döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan zergerler munuň üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Ýeňijiler sylaklamakda barasy täsirli pursatlara baý boldy. Öz boşly bäsleşikde ýeňiş gazanan zergerler ýörüte bayraklary uly buýsanç bilen kabul edip, türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen döredilýän mümkinçilikler işçiň peýdalanyp, milli ýörelgiler mundan beýlekde ösdürmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar.